Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Inki olakon bir zady ki ynsany Allah tebarek ve taala ýakynlatýar. O näme? Edep saklamaklyk. Ba edep, ba nesip diýýär. Bi edep, bi nesip diýýär. Onsoň şu edebi awal başdan kim bilen saklamaly? Hemme zatdan kim göňde? Allah tebareke we taala göňde. Allah taaladan göňde ynsan diýen mahluga hiç bir zat ýok. Gewünini görmeli bolsa, razylygyny kast etmeli bolsa, diýenini etmeli bolsa, etme diýenden gaçmaly bolsa, haýsy bir zatda Allah Tagaladan göňünde hiç kim ýok. Şu Allahy ki, la ilahe illa hu, şondan başga laýyk ybadat ýok. El Hayy, Allahy ki diri. Şeýle bir diri, näme form diri şo? We tewekkel alel hayyellezî lâ yemûtu. O şeýle bir diri, biz-de diri. Emma o şeýle bir diri, hiç wagtda öljek däl ýani. El Kayyum, älem jahany saklap duran şo. Sen öz kalbyň eýesi, sen öz peşewiň eýesi, sen öz ganyň eýesi, sen öz diliň aşagynda çeşmäň eýesi, sen öz kirpigiň eýesi, sen hiç zadyň eýesi. Bir zat saklamaly diýip şo şpeňkäni eliňe berseň, Şa 5 daga sen sakladyň. Ha? Emma ol zat Allah Taala El-Kayyum, şu älem jahan saklap dur. Saklamaklykda da la ta'khuduhu sine, oňa ümrükmeklik ýok. Hiç wagtda ol ümrükmeýär, çort urmaýar. We la nawm, uklamaklyk da oňa ýok. Mattakada sahibete, zenanasy ýok. We la welede, onuň oglan uşagy da ýok. Leýse kemitlihi şeý, hiç bir zat şon ýalak däl. We huves-semi'ul basir. Şu şenewa bina. Şeýle bir zat ki, ma yekunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Siz üç bolup gulaklaşyp gepleşýän nädersiňiz? Meger Allah diýen zatlary siziň dördlenjiňiz. Wa la hamsatin bäş bolup gulaklaşyp gepleşýän nädersiňiz? Illa huwa sadisuhum meger Allah siziň altynjyňyz. Wa la adna min zalik wa la akthar minden kan. Wa huwa ma'ahum wa huwa ma'akum eýnemâ kânû. Şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz. Şeýle bir zat ki, la tudrikul absar. Gözler ony görübilmeýär. Wa huwa yudrikul absar. Emma Allah Taala gözleri görýär. Göz daşardaky zat, içerdäki ýürekden wa huwa alimun bi zatis sudur. Ýürekde näme geçýär? Bir ýürek däl o. Ýüz ýürek däl o, müň ýürek däl. Milliard ha ýürek bar. Fakat ynsanlarda däl, çerendede-de bar. Perendele-de bar, derendele-de bar, haki mahlukla bar, abi mahlukla bar, nury mahlukla bar, nary mahlukla ki jylla bolýar. Hemmesinden we huwa alimun bi zatis sudur. Ýüreklerinde näme bar, näme maksat bar, näme niýet bar. Şo zatdan hiç bir zady göň tutmasyzlyk bilýän. Öňde bir Ärabi, Ärabi diýenleri Mekgede şi obadaş adama diýerler-de. Obaçylaryň biri iman getiripdir diýer-de. Ozam oňa şeýle şeýle Allah Taala bar, kyýamat bar, ölmeli. O ölende soň nirä gitýän diýipdir ozam. Ölenden soň Allah sataşýan diýipdir. Onda şondan gowsy barmy diýipdir. Ölenden soň Hudaý sataşmak diýipdir, şondan gowsy ýok diýipdir. Ozam her bir zatdan beter Allah Taala bilen edep saklamaly. Sure Hujuratyň awwalky aýaty, awwalky aýaty elefbaýy musulmaniýet. Ya eyyuhellezine amanu La tukaddimu beýne ýedeýillahi we rasulihi wettakullah. Innallaha semi'un alim. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren erkekler zenanalar La tukaddimu beýne ýedeýillahi we rasulihi Allah bilen pygamberden öňe geçmäň diýýär. Allah bilen pygamberden öňe geçmäň diýýär. Wettakullah Allahdan gorkuň. Innallaha semi'un alim. Allah şenewa aga hemme zatdan habary bar. La tukaddimu. Allah bilen pygamberden öňe geçme diýýär. Sen şu wagt hamana reisiň bir zat buýrupdyr, karhanaň marahym sahapkaryň bir zat buýrupdyr, haýsy bir başlygyň bir zat buýrupdyr. Sen şoň buýran zadynyň etmeklikde öde şo tada gulak asyp durka sen şoň mukabylynda başga bir zat diýersiňmi? Näme diýýäň Abdylnasyr? Diýermi adam şeýle bir zat? Sahyp karhanaňa bir zat diýipdir, bir zat et diýipdir. Hemme ýerde eşidipdir-le. Indi şu sahyp karhana depede balkondan gözläp dur şeýle. Etekden ne? O dogry sahyp karhana tersine buýurýar. Näme eder şony sahyp karhana? Yzgydarmy ýa yzgytmarmy? O zaman şu taýdan Allah tebarek we taaladan göňde hiç kim ýok. Her bir zatdan beter edebi, ehtiramy, sylagy, hormaty Hudaý Taala bilen saklamaly başda. La tukaddimu beýne ýedeýillahi we rasul. Allah bilen pygamber bir zat diýipdir dämi? Şondan öňe geçmek hakyň ýok. Şondan öňe geçmek hakyň ýok. Şo taýda tewjih etmek hakyň ýok. Şo taýda aý meň niýetim beýle diýmek hakyň ýok. Aý men bijire pikir etýän niýetiň hakyň ýok. Hiç bir çuny çyra ýok. Hudaý bilen pygamber şeý diýipdir, hawa. Şony wagt jany dil bilen kabul etmeli. Jany dil bilen kabul etmeli. Kabul etmeseň näme bolýar? Kabul etmesek Allah tebarek we taala Kuranda siz iki iman getiripdirsiňiz diýe, siziň ygtyýaryňyz ýok diýe. Näme ygtyýaryňyz ýok? Wagty Hudaý bilen pygamber şeýtmeli diýipdämi? Şu form bolmaly diýipdämi? Şuňa salam bermeli, muňa salam bermeli, muny iýmeli, muny iýmeli, muny içmeli, muny içmeli, muny geýmeli, muny geýmeli, muňa barmaly, muňa barmaly diýdi dämi? Siziň ştada ygtyýaryňyz ýok diýýär. Men etjekýä, etjekýä diýmesizlige diýýär. Beý diýseň näme diýýär? Köre milli ýoldan çykan diýipdir. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin iza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad zalla zalalan mubina. Näme diýdi? Nagat owadan adam Kuran okaýyp barýarka düşünse bilýäňmi? Kuran düşünmek kyn zat däl. Sure Kamarda, sure Kamarda Allah tebarek we taala bir kefi dört tarap aýdypdyr. Wa laqad ýessernal Kur'ana lizzikr. Gatdan biz şu Kurany pendi nesihatdan çyn aňsat etdik. Fehel min muddekir. Heý bir nesihat aljak barmy diýýär. Kurany Hudaý Taala aňsat diýipdir. O ahkam ýerleri kyn. Emma pent ýeri, nesihat ýeri, dessan ýeri, mesal ýeri, oýlanmaly ýer, pikir etmeli ýer, düşünmeli ýer nagadar aňsatjak. Kuran okyp barýarkaň, entejik zähmet çekseň düşünseň bolýar. Hatda ki bu sowatly oglanlar bar bilýäň. Hudaý Taala näme diýýär ode? Ygtyýaryňyz ýok diýýär. Näme ygtyýaryň ýok? Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin hiç bir imanly erkek adama, imanly zenana Iza qadallahu we rasuluhu Allah bilen pygamber bir zat diýip aýdanda, ay yekune lehumul hyýara, ki şolaryň ygtyýary bolsun, men etjek diýsin, etjekkä diýsin, hiç bir imanly adamyň ygtyýary ýok, imanly zenanyň ygtyýary ýok diýýär. Emma bu günki musulman özüne ygtyýar bilýär, etjekkä men diýýär. Maňa näme diý. Men şu jüre halaýan. Näme şeýle bolupdyr bilýäň? Çünki la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah düşünmän aýdypdyr. La ilaha ýok elahi Laýygy ybadaty, ýok, laýygy etaaty, ýok, laýygy muhabbeti illallah. Allahdan göňde hiç kim men laýygy ybadat etaat bilmeýän diýip aýtdyň. Diňe Hudaýa baş goýmaly diýip aýtdyň, bilýäň? Onsoň şu taýda musulman doganlarym, ýagny bir zat bar, ilmi taýdan bilmeklikde, bir hatlar zat bolýar, adam bileňak. Bilmeýän etik kesip ýersin-de. Bilmeýän etdi okan hop ýene-de jormaň azyňrak bolýar. Emma bilmeslik odur däde. Bilmeli. Bileňden soňra amal etjek bolsaň näme gerek bolýar? Kuwwatly iman gerek. Allah Teala näme diýipdir? Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler zenanlar ittakullah Allahdan gorkuň we kunu ma'as sadikin sadyklar bilen boluň diýip Hudaý Teala. Ma'a diýipdir görýäňmi? Öz hakynda näme diýýär? We huwa ma'akum. Allah siz bilen diýýär. We kunu ma'as sadikin diýýärler. Sadyklar bilen boluň, dogruçylar bilen boluň diýipdir Hudaý Taala. Dogruçyl bilen oturyşyň, dogruçyl bilen turuşyň. O näme diýip? Çünki Pygamberimiz aýtýar, El mer'u ala dini halilihi diýýär. Adamzadyň dini, imany, akydasy, jezebesi kime görä? Dostuna görä diýipdir. El meru ha ma halilihi. Adamzat şu öz dostuna görä bolýar. Otam şu taýdan oturşýan garaçyň bolsun, oturşýan mollaň bolsun, oturşýan ahun bolsun, barýan gelýän ýeriň Hudaý Taala näme diýýär? We kunu ma'as sadikin. Sadyklar bilen boluň diýýär Hudaý Taala. Wajyp edipdir şuny bilýäňmi? Sadyklar bilen bol diýişinde näme kelip çykýar? Ýalançylar da bolmaly onda. Hudaý sen şeý diýdi bolýar-da. Hatta bir basadygyn başy, ýani duru goýanam hasan diýe. Indi kelam hem ine Kukun maňa sadykly kim bolsam, sadykly kim? Sadykla maňa saňa Kur'ana görä, Kur'any, sünneti Hanefi mezhebe görä düşünýän. Şo maňa saňa sadyk şola. Her kimiň de amalyny gözlemeli. Şu bolup ýörşi şol Hanefi mezhebe görä Kur'ana, sünnete amal etýän bolsa, maňa saňa sadyk adamla Ymam Azam rahmetullahi aleyh şoň şägirtleri arka-arka şo maňa saňa çyn sadyk şo. Her kim şoňa görä durmasa, şoň sadyklygyna gürrüň bar. Sözüm muny aýtjak ýadym, şuny aýtjak boldum, imanymyzy gawylandyrjak bolsak, düzeljek bolsak, aňyrbaş edebi, ehtiramy, sylagy Allah tarapyndan saklajak bolsak näme etmeli? Imany gawylandyrmaly. Imany gawylandyrjak bolsak näme etmeli? Haýsy bir halga bolsun, bir halga zikr bolsun. Ine geljek hepde üç günlügimiz bar mesjitde. Dawat tebligiň bunýady bilen üç gün mesjitde etikaf edip, o jelese bolsun, jelsat tefsir bolsun, her ýer bolsun. Sadyk adamlar bilen bolmaklyk, sadyk adam oturyşmaklyk. Om iki zat adamlara hidaýat etýär-de. Iki zat adam hidaýatyny kamil etýär. Biri dua etmeklik, Ýa Rabbi Alla meniň hidaýat et ýa Alla. Meňe dogryňy köket ýa Alla. Men ýa Alla dogryň yzynda ýa Alla. Sen ýalbar, Ve men ýa'tasim billah fekad hudiye ila siratin mustakim. Her kim Allany gaýym tutsa, dogry ýola hidaýat edildi diýýär-de, bilýäňmi? Dogry ýola hidaýat, sen Hudaýy tutaňdan soňra, şaýat men alladym, şaýat falany allasyn, emma Hudaý seni allajak ýa Rabbi Alla, her kim bir zat diýýär, Alla meni garaçy adam, ýa Alla meni dogra hidaýat et diýip Hudaýa ýapyşsaň, seň dişiňde bolar, huşuňda bolar, Pygamberimiz hatda dişinde görersiň, dogryny saňa kökeder. Bir-ä şol, ikinjiden näme? Hudaýlykly adam bilen bilen bolmaly. Näme üçin inşallah taala? Allah size towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini adnu ileýhi.